Türkmenistanda adatyn daşarysy howa şertleri adam pedalaryna sebäp bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we gararsyz habar beriş serýisleriniň maglumatlaryna görä, şuňlar Aşgabatda howanyň yssyklygyndan adamlaryň huşyny ýitirmegi we aradan çykmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan duş gelýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri etatan köpçülikliň ýerlerde şol sanda awtobus duralgylarynda wepat bolan adamlaryň onlar çatwarada özüniň habarladygyny, olardan birnäçesiniň hut özüniň tanyşlardygyny aýdýar. Awtobus duralgylarynda we köçelerde adamlaryň aradan çykmagy bilen bagly ýagdaýlar tas günde ýüze çykýar. Köplenç olaryň ýüreginden tutup ölenlik aýdylýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 31-nji ýylda habar berdi. Biz Aşgabatda ıssydan ejir çekenler barada resmi maglumat almak maksady bilen Aşgabatyň merkezi keselhanalarynyň biri bolan Saparmurat Niýazow adyndaky keselhana bilen habarlaşmaga synançdyk. Emma häzirlikçe maglumat alyp bilmedik. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, şuňlar termometrler günüň başynda kölegede 50 gradus görkezýär. Şol birakdyň özünde de teleradio gepleşiklerde ilata berilýän resmi maglumatlarda howanyň yssylygynyň 43-44 gradusa barabardygy aýdylýar. Käbir gararsyz habar çeşmeleri Türkmenistanyň häkimetleriniň howanyň gyzgynyny peteldip görkezmegine ünsü çekerler. Geçen hepde Türkmenistanda adaty bolmadyk ıssy boldy. Howanyň gyzgyny kölegede 48 gradusa ýetdi. Günde bolsa ony ýörüýti guralsyz asla anyklap bolmady. Emma häkimetler bu görkezejileri birnäçe gradus peteldip görkezdiler diýilip Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri ýazýar we şonda Türkmen telewizionynyň Watan programmasynda howanyň 41 we 42 gradus boljagy barada aýdylandygy bellenýär. Türkmenistanly tençiler ýurtda Sowet döwründen bäri bar bolan kanunyň howanyň 45 gradusdan aşağı gyzan ýagdaýynda kärhanalaryň we edaralaryň işiniň ýatyrylmagyny talap edýänligini belläp, hut şu sebäpden häkimetleriň ýurtdaky ıssy howa barada hakyky maglumatlary ýaşyrýan bolmagyny çak edýärler. Issy howada ila arasynda ölüm ýagdaýlarynyň köpelmegi ýurdun beýleki regionlarynda hem ýüze çykýar. Türkmenistan gurak we issy howaly ýurt bolan soň tomuslaryna howa adatça 40 gradusdan aşýar. Emma yerli ýaşaýjylar şu ýyl tomusyň başyndan bäri howanyň uzalklaryndan has ıssydygyny we şeýle ýagdaýyň soňky gezek 5 ýyl çemeti mundan öň ýüze çykandygyny belleýärler. Türkmenistanda ýüze çykýan tebigy hadiseler ýurt resmileri tarapyndan açyk agdalmaýar. Milli habar beriş serýisleri meseleni gozgamaýar. Türkmen medeniýeti soňky 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamında yer titremeler, suw joşgunlary, sil we ýagyn barada habar bermän gelýär. Şu ýylyň may aýyndan bäri Türkmenistanda tebigy hadisalaryň ençemeti ýüze çykdy. Güýçli ýagyn zerarly paýtagtyň merkezine suwaldy. Ýa-ni dagdan sil geldi. Ýurdun birnäçe regionlarynda duzly tupan turup, ekin meýdanlaryny duz örtdi. Duzly şemal Aşgabada da ýetdi. Türkmenistanyň paýtagtynyň we beýleki regionlarynyň ýaşaýjylary adatdan daşary ıssydan kösenýän wagtynda Daşoğuz vilayetinde 18-nji iýulda ýene-de duzly tupan turdy. Häkimetler we yerli media bu hadisalaryň hiç biri barada ilata habar, düşündürüş ýa-da duýduruş bermedi.